Salowmaleýkim Sapar aga, salowmaleýkim ýurtdaşlar. Hä salam Merdan. Merdan gowumysyň, bamysyň köpden bäri ikimiz ekrana-da çykamzok. Buýur kemin neme kemine diýjek bolup durun dilim öwrenişip gidipdir. Merdan. Indi Sapar aga şeýle bir agyr gürrüňlere degişli bir tema çykdy da öňünden. Internetde garaşdyryp gördüm ol bir filosof bar eken, nemes filosof, asly nemes, Günter Anders. Hmm, Awstrel bolmalydyr. Awstrel nemes o, nemes bolýar da Awstrel. Tamam. Şunuň bitte bir kitaby bar eken, Ustariýaly Človeka diýen. Ondan bir sata aýdyp geçen nemesi bar eken-de sözleri. Mhm. Sistema barada. Şony okadym welin gaty tanyş geldi bize. Ýani biziň dogduk depämiz Türkmenistan bolan, şu wagtky Türkmenistan bolan ýurtda daky bir sistema, ýani gurnalan sistema bardyr, ýani ruslaryň bize gurnap beren sistemasy. Şol göz öňümden geçdi-de. Indi Şu barada bir gürrüňdeşlik etsek, şonuň üçin çagyrdym sizi. Hä, gaty gowy, gaty gowy. Men o nemäňi şu ekrana çykaryp goýubam bereýin, neme. Ildeşlerimiz diňlesin, o bir känem däl, bir bäş-alty minut nämem biz doly diňläýeli şony. Hawa, bolar, bolar. Ýan tapjak bolaýyn men. Ýekeje minut. Günter Anders o metodах подавления восстания. Чтобы подавить любое восстание, не нужно действовать насильственно. Методы, подобные гитлеровским, устарели. Достаточно создать настолько сильную коллективную обусловленность, что сама идея восстания больше не будет появляться в умах людей. Идеальным было бы формировать людей с рождения, ограничивая их врожденные биологические навыки. После этого мы продолжили бы кондиционирование, резко сократив образование, сведя его к усвоению профессиональных навыков. Необразованный человек имеет ограниченный кругозор, и чем больше его мышление ограничивается посредственными занятиями, тем меньше он способен восстать. Мы должны сделать так, чтобы доступ к науке становился все более трудным и элитарным, чтобы существовал разрыв между людьми и наукой, и чтобы информация для широкой публики не имела подрывного содержания. Главное, без философии. Здесь мы также должны использовать силу убеждения, а не прямое насилие. Мы будем массово транслировать по телевидению развлекательные программы, затрагивающие только эмоции и инстинкты. Умы будут заняты бесполезным и игривым. Удерживать ум от размышлений можно непрерывными разговорами и музыкой. Мы поставим сексуальность на первое место в списке интересов человека. Нет лучшего социального транквилизатора. В общем, мы будем делать это таким образом, чтобы устранить серьезную часть существования, высмеивать все ценное, постоянно поддерживать легкомыслие, чтобы эйфория публичности стала эталоном человеческого счастья и образом свободы. Таким образом, обусловливание приведет к такой интеграции, что единственный страх, который нам придется поддерживать, будет заключаться в исключении из системы и, следовательно, в невозможности получить доступ к условиям, необходимым для счастья. С массовым человеком. сформированным таким образом, нужно обращаться как с тем, кто он есть, как с коровой, и за ним нужно следить, как за стадом. Все, что ведет к апатии его ясномыслия, является общественным благом, и то, что могло бы его разбудить, нужно высмеивать, подавлять, бороться с ним. Любая доктрина, которая ставит под сомнение систему, должна быть обозначена как подрывная и террористическая, а с теми, кто ее поддерживает, будут затем обращаться как с террористами. Ana, Murad aga. Merdan aga diýdigim. Bagyşla, Merdan. Sapar aga indi bir mediada rus dilinde aýdylypdyr da indi hem şony Türkmenistan türkçesinde gürrüňdeşligini etsek. Ýaňky başynda aýdyp geçýär-de. Neme Merdan sesiň bir tüýtlek neme edip gelýä. Ýaňky ýa dawuşyňdan ýa nemäňden bilemok. Internet pesräk bolmagy mümkin. Ne şu wagt gowy, şu wagt gowy. Indi biziň ýurda seretýäň şu ýaňky ýazga seretýäň-de mediadaky aýdylyp geçilen filosofyň welin göz öňünden geçýär-de indi şol biziň çagalykdan ýagny dogluşdan başlanýan bize öwredilen hereketler bardyr ýagny ýol görkezýärler özlerine gerek bolan ýoly. Çerçewäniň içinde sokýarlar şondan daşary çykmak bolanok sen kollektiwizasiýa diýip bir zat bardyr ýagny. Jemgyýeti näme edýärler-da, nähili diýip aýdaýyn, mallaşdyrylan jemgyýet bir-birine meňzeş bolmaly. Ýagny inkubatordan çykan sary jüýjeler ýaly bolmaly-da hemmesi. Şonuň ýaly sistemanyň içinde oturypdyr. Indi onam şol ýasli saatdan başlaýar. Soň mekdepde gara gara köýnek, gara jalbar, ak ak köýnek, ýene gara köwüş, başga hiç hili reňk bolanok. Ýene esgerlige git diýip alanlarynda ýene-de şo taýda güýje boýun nädogram bolsa güýje boýun bolmany öwredişleri. Ondan soň geldiňmi, mümkinçiligiňi tapdyňmy, döwlet diýip atlandyrylýan bir guramalaryň işlerine girdiňmi ýa-da firmalar bolsun, ýene-de şo taýda ezip gezýärler adamy. Şondan özüň çykyp bir pikir döretseň ýa bir garşylyk görkezseň şol basyşa, hem seni ýanyňdaky ýoldaşlar diýip saklap oturan adamlaryň hem saňa basyş edip sen geplemez ýaly derejä getirýärler-de ýagny. Neme diýýärler? Kollektiwnaýa obuslowlennost diýýär. Hawa. Şo düzgüni döredýärler-de. Soň media barada aýdyp geçipdir. O taýda diňe indi şu wagtky biziň Türkmenistanda maýmynlaryň çykyş edişi Ýagşy goşgy diýdi, Myrat diýdi, ýene diýdi. Şol bolgusyz zatlaryň üstünde gülüşip, şony norma hökmünde getirip, ony aşagynyň kommentlerini okaýaň welin, şony şol bolgusyz gürrüňlerem bir begenişip, laýk basyp, aý gowy bolupdyr, gowy bolupdyr. Beýnini meşgul etmeli başga zatlar bilen. Akyla, nämä ýer goýmaly däl-de. Ýa hawa neme görüp täzelenä welaýatlar diýip alan şu wagtky welaýat diýip alanymyzda telewideniýe näme bar? Diňe orsuň propagandasy Türkmenistandanam neme görkezýär. Asuda asman birem ispanlaryň Türkiýäniň nemeleri ýalňyş hereket berýän neme seriallar ýagny emosiýa bilen örüp gidýän nemeler seriallar da. Hawa mylny opera diýýärler. Hawa hawa şu serial sebäpli Biziň baýra jogabymyzda biri atasynam paltalady da ine berýän görýäňmi emosiýaň etdirýän zady. Şony görme şol nädogry diýse garşygyna gidip paltalaýar sen görjeksin. Onsoň MHM-leriň edýän işleri ýagny il-günüň zenanyna el urup ulanyp turnik sistemasyndan geçirip onuň içinde şofýorlaram bar şu seksualnyý ýa-da indi Beýni başga zada meşgul bolmasa, dilinden aşagy ýadyna düşüp durýar eken dagy. Diňe şoň aladasy bar aladasy. Garnyny doýurjak, nemesi bilen meşgul boljak, öz keýpi bilen meşgul boljak. Bar ine şol başarjaňlyk diýip düşünýärler-dä şu wagt indi jahil halk şol. Birini gelnine, gyzyna ýa näçe san geçirse aňyrsyna ýene şoňa özüne başarjaňlyk gala aldygy ýaly bolup görünýär şolar üçin. Rahatlandyryjy, sosialnyý trankwilizator diýýärler, rahatlandyryjy diýýärler şol jahyl adam üçin. Bizlere nemesi, ýene nemänem aýdyp geçýär sadä, bizlere raýat sözüni bizlere goşup, dakyp, ýagny tagma hökmünde dakyp, pasportlary bilen problema çykaryp ýa ilden ile geçjek bolsaň ýene şonuň ýaly oba sowetinden ýa häkimliginden rugsat getir, ýene tagtabazar bolsun ýa sebit tarap bolsun, granisa ýakyn garyndaşyň boljakdyr ýa gezmäne gitjeksin, şonuň ýaly çäklendirip durlar-da. Onsoň ni hyzmat üçinem barýaň welin, döwlet diýip atlandyrylýan edaralara hyzmat diýip barýaň welin, bu taýda-da saňa mala, mala hökmünde neme edýärler-de, ur, sök, basyş et, depgiläp, her minutda seniň nemäň, mertebäňi depgiläp durlar-da. Bar ony edip gel, bar buny edip gel. Şonam aýdyp geçýär indi, hemme zat bar şonuň içinde. Birem ana nähili gorky propagandasy bar indi. Bir Mundan öňdäki zatlara indi kollektiw zatlar diýýärler. Seň daş töweregiňdäki jahiller sen bir ýalňyş nemelik täzelik edip orta çykjak bolsaň olar seni saklaýar eliň aýagyňdan diýýär. Bu eneňem bolup biler, ataňam bolup biler. Garyndaşlaryň, daş töweregiň, işdeşleriň. Indi olardan sypdym diýýäň-ä, sypdym diýýäň olarda boýun bolmadym diýýäň welin gorky propagandasy ýörýär saňa. Internetde, ýurduň içinde internetde öz nemäňi aýtmaly däl, ýa pikiriňi aýtmaly däl, üýtgeşiklik bolmaly däl, öýüňdäkileri basyp edip, saňa neme etjek bolýarlar ýaly. Öýüňdäkileriň üstünden garyndaşlaryň üstünden saňa bir basyş etjek bolýarlar, ýa gorkuzarlar, ýok edip goýberýär, näme edýär. Şonuň ýaly. Daşary döwletde-de akyllyja boluň, internete girmäň. Şo gün e, baryp alyp gaýdybilýär. 30 sany spetsnaz gelýär Türkmenistandan alyp gidýär. Şonuň ýaly gürrüň ýaýradýarlar halkyň içinde. Sapar aga siz bu barada aýtjaklaryňyz bardyr. Men bu barada aýtjaklarym diýen welin 4 ýyldan bäri aýdyp gelýän zatlarymyň jemini näme 5-6 münde ýerleşdiripdir, şoň özenini aýdýar-da. Ýaňky buny biz aýdamyzda ýaňky ýaňky öz nemäňde bir akylly adam bolmaly däl töweregiňde diýlen ýalak neme bar-da. Milletleriň hemmejesinde-de şolar ýalak bir düşünje bar. Şoň üçin şu Günter Andersiň ýaňky bäş-alty münde sygdyran zady Türkmenistanyň ähli nemesini ýaşaýyş formulasyny, şuňa dakylan nemäni, tabuny suratlandyryp görkezýär-de. Şo taýda gaty menä oň kitabyny okadym. Ýöne şo kitabyny okaňda şular ýalak nemäni içinden çykaryp bolanok-da. Kitap 200 300 sahypada. Ondan içine girip gidýäň, ondan şondan gürrüň berjek bolsaň, gaty kän neme etmeli. Buň bäri özi nemedende gaty gowy edip neme edipdirler, esasy kluçewoý nemelerini. Men başga bir nemem bar, buň nemesine meň pikirimçe şeýle ýakylaşmaly. Günter Anders Hawa, dünýä belli bir filosoflaryň biri. Eserlerem ýaňky altyn fonda girýär diýseňem ýalňyş bolmaz, bir ýaňky ynsanlyk nemesinde. Ondan ýeke bu däl, ol Çomskom bar. Şoňa meňzeş başga-da bir topar nemeler bar, eserler bar, kitaplar bar. Olar kitap bolup çykdy, kino bolup çykdy, wideolar bar. Dünýäň hemme ýerinde ýaňky bir ýapyk döwlet däl nemesini durmuşyny ýaşaýan döwletleriň hemmesinde şu kitaplar, eserler birinjiden-ä elýeterli, halka açykdyr. Ikinjidenem ýokary okuw jaýlarynda, esasanam sosial bilimlerinde, syýasy fakultetlerde, onuň žurnalistikada, edebiýat nemesinde. Hökman geçilýän nemeler, ýa-ni literaturaň has nemesine girýär-de şular. O indi sorag bar. Türkmenistanda näme üçin ýok? Şu zatlar. Sen şu zady şu wagt näçe ýaşadyň? 50-den geçensiň, şeýlemi? Ýok, 50-ä baryberdim aga. Baryberdiň. O 50 ýaşyňda görüp bildiň. O-da ýurduň daşyna çykanda. Hä? Hawa, hawa, ýurduň daşynda. Hawa, buny sen ýa-ni mekdepde okan bolsaň, bu wagt Merdan aga nähilek bolmaly? Mysal üçin. Hä, düşünjeleň nähilek, nirelek ýetmeli? Hawa, seni eýýäm kän bir allap-bullabam boljak däl. Nä, seň goýun bakan ýerleň bar, Serdar, çagalykda. Şoň aşagy ýa gazdan, nebitden doly. 27 trillion kub metr gaz bar. Seň goýun bakan ýerleň aşagynda, Pendi çölüniň töwereginde. Hawa, sen şony haçan bildiň? Şo 27 trillion. Ha? Ýurda çykan, ýurtdan çykan soň bilgiň içine giren soň öwrendim. Hawa, ne, onam birleri ýönükdiren soň neme diýýär-de. Hawa, biziň ýa bilim, ylym diýilýän sistema bar. Ine şu taýda-da agzap geçýändir. Çäkli bilgili adamyň düşünjesi, nemesi çäkli bolýandyr diýip. Şeý diýýär-dä. Şony çagalygyndan çäklendirýär diýibem aýdýandyr şu taýda. Hawa, şol bilen başlamaly. Çagalygyndan çäklendirýär, onnoňam nemäni bir döwleti ikä bölýän ýalakdyr, bir elitarny bir gruppa döredýändirler. Şolara ýaňky bilim, ylym elýeterli ýalak neme etmek üçin o beýleki pes derejede bolmaly. Ine, ony siz durmuşyňyza seredersiňiz welin, şäher ýaňky ak mermerli neme ýylpyldap durandyr, obaň köçesinde maşyn geçip bilýän däldir, bir çala ýagyş ýagsa-da o taý eýýäm jähenneme öwrülýändir. Batga, palçyk neme. Ondan şu obaňam indi Türkmenistany alanda Türkmenistan bir agrar döwlet diýip kän aýtdyk biz. O agrar döwletiň nämedigini dem etmek üçin terjime nemesi oba hojalyk bilen meşgul bolýan topluma, ýa döwlete agrar döwlet diýilýär-de. Ol agrar döwletiň hem öndürýän önüminiň bir mukdaryna seredeňde bir milliard dollardan kän önüm agrar sektorynda öndürme mümkinçiligi ýok Türkmenistanyň şu wagt. Öňem ýokdy. Ony siz bileňzok-a, Türkmenistanda jemi ýaňky oba hojalygynda öndürýän önümiň mukdary bilýän Ýa şony pikir edip bilýän, şony analiz edip bilýän adam barmy? Ýok. O halkyň hem 70 prosenti şo 1 milliard. O 1 milliardyň hem öndürmek üçin 1, 1 milliard 200 million hem harç edýär. O taýdan hiç zat çykmaly däl. O taýdan hiç zat çykmaly däl, bergili bolmaly. O minusda çykmaly, her sapar bergili çykmaly. O şony 50 ýaşyňa çenli sen düşünip bilen dälsiň, sebäbi şo informasiýalardan siz mahrum. Özem döwletiň halkyň 70 prosenti. Indi şo halkyň 70 prosent diýmek halkyň köpçüligi diýmek. Bilem. O sen halkyň aglaba agyr bölegini sowatsyz goýansoň Sowatsyz goýansoň, ony sen isledigiňçe gorkuzybam bilersiň, ürküzibem bilersiň, aldabam bilersiň. O telewizorlardan hem ýaňky mylny opera diýýän şol saz, içi boş nemeler, gürrüňler, tanslar, nemeler, onnoňam ýaňky ynsanyň bir fiziki bir nemesi bardyr. Bular köpelmeli, öremeli diýlen nemesi bardyr. Ondan şol seksi owa şoňa meňzeş nemäni ondan tirýege, keýpe ýatgyn bolsa tirýegini hemme zadyny berip durdular-da. Türkmenistanyň doly nemesini şu neme suratlandyrýandyr. Şoň üçin hem Türkmenistanda şular ýalak eserler gadagandyr. O gadagançylyk özi, şu gadagançylygyň özi şulaň kimdigini şoňa obýawleniýe ýazan ýalak görülýär-de. Şu eserler mekdeplerde uniwersitetlerde okadylmaýan bolsa, ýaşlar tanyş wagtynda, ýaş nemesinde döwründen mekdeplerde zatda-da geçilýär. Şu döwür demäň nemesinde mekdeplerde geçilýär-de. Onnoň jemgyýeti bular ýaňky sadalaşdyrýarlar-da. Filosofiýa gerek däl diýýärler. Ullakan bir ýaňky adamlar pikir edip neme edip ýörer ýaly o demeler gerek däl diýýär. Ne uniwersitetde Türkmenistanda filosofiýa fakulteti barmy? Sorag ýokdur. Ýokdur. Ýok, düýbünden ýaňky filosofiýa ýa şoňa meňzeş beýleki bir betlerem ýokdur. O berýän bilim nemesinde Türkmenistanyň bilim nemesi hiç zada ýaraýan däldir. Ynanyň şuny. Hiç zada ýaramasy mümkin däldir. Türkmenistanda mekdepden başlap uniwersitete çenli berilýän ylym, bilim hiç zada ýaraýan däldir. Şo taýdan ýeke spesialist çykan ýeri ýokdur, şu güne çenlem çykanok. Çykmasy mümkinem däldir. Şolaň berýän ylymy bilen. Ýöne ylym bar diýip görkezýändirler. Akademiýa näme diýip görkezýändirler. Ine şu günde şo zatlary aýdýarlar şu eseri. Buny ýeke bu gysga nemesi bilen däl, bu nemesine çenli okaň. Biz neme aşagynda şu ssylkasyny goýarys. Ýeke bu däl, Çomskom bar. Çomskom edil ýa Türkmenistanyň nemesinde ulanýan zatlaryň hemmesini. Ýa diýär, ol ýeke Türkmenistan däldir. Bu aňyrdan gelýän deme, ýa imperiýalaryň öň kolonial nemelerinde ulanýan metodlarynyň soňky postkolonial nemede eýýäm edip bilýän ýa uzakdan durup edara edilýän territoriýalarynda ulanýan metodlarynyň nemesi şu. Hatda buny neme bilen deňýär, Gitler bilen. Gitleriňki ýalak ýaragly, nemeli, neme edip ýörmeli däl diýýär-de ýurt basyp alyp. Gerek däl diýýär. Şular ýalak jemgyýeti beýnisini eliňe alsaň bolýar diýýär-de. Onuň şeýdip ellerini alýarlar-da. O beýninem içine o samandan doldurýaň, o aýdym-saz, biziň ýaňky Akylly şäher gurup ýören ýigidimiz bardyr. Aýdym aýdýandyr aýdymçy, hä? Özem şu nemäň bir O-da şundan paýyny alan. Öz nemesinden görünip dur-da. Bolmasa bir azat, ýa garaşsyz bir döwlet diýýärler-de. Bir garaşsyz döwletde şular ýalak ylmy, bilimi eserler näme üçin halka elýeterli däl? O şuny okuýanlara-da terrorist diýýär diýibem aýdýar. Neme Merdan sen şu wagt şuny bagt edýäň-de. Sen eýýäm Türkmenistanyň nemesinde sen bir eýýäm terrorist höküminde kemine-de o şu zatlary şuňa meňzeş nemeleri neme diýýär-de. O-da terrorist, onam düýn on gün ogurlap gaçdylar-da. Ogurladylar, näme bu ertekisini biz ertir ederis, o hekaýasyny doly demesini, o bu wagt araşdyrma prosesi gidip dur. Ýöne senem ne terrorist şu wagt türkmeniň nemesi boýunça. Na erte bir gün olar bilmedim haçan elleri degse, entek saňa elleri degmeli däl sebäbi Kemine bulaň başyna dert. Bunam her sapar edende-de ýaňky Türkmenistanda ýetişen spesialistler edýär-de. Buny ýaňky Jemal Kaşykçy diýip bir arap nemesi bardy. Ýadyňa düşýärmi? Saud Arabystanda. Saud Arabystandan Stambulda ilçihanaň içine girip, şo taýdanam çykarylman Ony kesip-kesip, parça-parça edip, o kislotaň içinde eredip, o şeýdip dünýä bir masgara boldular-da. Ine, keminäni ol et. kesip neme edip biletleri ýok. Owa şu wagt Türkiýäň istihbaratam buňa goşular ýuwaş-ýuwaş, eýýäm goşulan bolmagam mümkin. Bular ogurlap, ýaňky şo ilçihanaň nemesindäki podsobkalarda bir ýerlerde saklanýar-da. Ony daşyna çykaryp bilenoklar entäk, daşyna çykarsalaram kellesine ýaňky kartoşkaly halta ýalak edip çykarmalylar, çuwal neme edip. Onam Türkiýäň nemesinden geçirip bilenoklar-da. Şu wagta çenli şonda-la Ýöne nä senem şolaň nemesinde terrorist, beýlekilerem terrorist. O nemedende şolar ýalak neme goýýar-da. O buny näme üçin edýärler diýlen sorag çykýar. Sen nähili düşünýäň, Merdan? Tamam. Şolaryň gurnan sistemasy üçin, ine rus sistemasy üçin men şolaryň sistemasyny terroriziz edýän, ýagny ýykjak bolýan, ýymyrjak bolýan. Ýöne olar ony öýdüp görkezenok-da, bir döwletiň jemgyýetini bozmak, halkyny alalamak, ýurdy ýamanlamak, şonuň ýaly bir düşünjeler bilen halka ýetirýärler. Ýagny bular dönük, ýurduny ýamanlaýar. O taýda ýurduny ýamanlaýan adam ýok, ýogsam mana ýurdy ýamanlamzok. Biz şo taýdaky goýlan hukukly hökümeti bardyr, şonuň ýalňyşdygyny, genosid edýändigini, düzelmelidigini, halkymyzda nähili ýagdaý döredeňde, ýagny täze Türkmenistan ideologiýasyny getireňde halka bähbitli boljakdygyny aýdýar. Elbetde buny Rus imperiýasy özüne terror hökmünde görýär. Biz öz halkymyz üçin terror däl, biz öz halkymyz üçin bir halkymyzy aýdyňlatjak bolýar, dogry ýola saljak bolýar. Ýagny halk gulçulykdan, mankurtlykdan çykarjak bolýar. Ýene gelejegimiz bolsun, ýurdumyzyň gelejegi bolsun. Guşgudaky hajyň ýykylmagy gerek. Näme üçin dur? O taýda Alýoşa dur, eli AK 47 dur. Olar nämä gerek bize? Ady Alýoşa. Ady Alýoşa. Alýoşa şo gaz gaz ýatagyny saklaýar Alýoşa. O şeýle bolmaly. Biziň halkymyzy erkinlige çykarmagyň bir nemesi da bu. Nähili diýsem, ýolunda bizler başga öz halkymyz üçin biz terrorizm etmeýäris. Näme üçin edeli? Biz şol şol topragyň çagasy. Hawa. Elbetde ruslara ýakanok bu. Onam ýöne ýene-de şol özüni türkmen eneden doglan, ýa-da Türkmenistanda doglan ene ýaşaýjylaryň eli bilen bize garşy çykýarlar. Bildirmän etjek bolýarlar, anonim görnüşi bardyr. Ýok, bilimi deme ele alsaň, bilimi çökerseň, bu zatlar öz-özünden ondan türkmeniň Öz eline geçýär diýen ýalak ol betbagtçylygy. Jelladyny özi ýasap, özi döredip, o gahrymanynam o şeýdýär, nä şu elitarny neme döredýär diýýär-ä. Ine şu elitarny bölýän nemesi beýlekisi, beýlekiň üstünden agalyk edýän nemä öwrülýär-de. Onnoň bu şo elitarny nemä öwrülen kysmy bar. Şoň içinden sizi kontrol edýän, sizi gorkuzýan, size terrorist diýýän, diýjek adamlar ine şol elitar nemäň içine neme edýärler. Olaryňam bir sähel sizden üýtgeşik bir tapawudy bar. Olar biraz gazanç edip bilýär, sizden gowy gowrak ýaşap bilýär. Ýagny nemäň agramly böleginden. Şony ýitirse-de, siz ýalak boljagyny bilýär. Siz ýalak bolanda nähilek bolýanyny sizi horlap ýören adam bilýär-ä. Şony ýitirmejek bolubam bular jan atyşýarlar. Biri-biriniň öňünde, ýagny hemme kişi oçura durup şo elitar nämä girjek. Şondan mahrum etse-de, Ol siziň nemäňize düşýär. Siziň nemäňize, ýagny halkyň nemesine düşýär-de, ýagny köpçüligiň. O köpçüligiň nähilek ýaşap ýörenini olar gaty gowy bilýärler. Şoňa düşmejek bolubam käsi sesini çykaranok, käsi wezipesini şolar näme talap edýän bolsa şony edýärler. Onnoň nä bular şo çäre geçirip ýören, çäre gurnap ýören nemeleri öwrülýärler-de. Şolara elitarny deme diýip, ine şu demede-de aýdyp geçýänler şony. O beýleki demänem çäkli. Nä sen çagalygyňy ýatla, başyňdan geçirenini. O çagalygymy men çüýşe toplap geçirdim. Ýetme, ýeter ýetmezçilikden ýaňa. O, o çüýşe çoplansyň, o deme pagta ýygdyňmy? Pagta-da ýygdym hawa. Saýt gelmänkä meselede ýygdym men pagtany. Hana. Sebäbi men Aşgabada gidýän bolýan, şo taýda meň mertebäme degiljek sözler ulanylsa ýa-da ine hereketler, gözler, ýagny o taýyňam barýaň jahylyň içine barýaň-da sen. Men şolara boýun bolasym gelenok. Onsoň öýüňde öýüňde ýa kerpiç guýarsyň, ýa pagta ýygarsyň öz nemäň bilen şo taýda şol döwülmejek bolup öz öýüňden çykman bir adamlardan, ýagny adama meňzeş ýaşaýjylardan gep çekmejek bolup şonuň ýaly ýagdaýda geçdi-de şu gün. Dokuzynjy klasda ine Sapar aga men işe girdim. Tomus günleri pagta ýygym bar-da. Şonda punt diýilýän ýer bar-da pagtanyň üýşürilýän ýeri. Ýowa. Şo taýda iki adam bolup işläp ýörüs, biri ulurak adam, biri menem ýaş dokuzynjy klasdan soň obamyzyň brigadiri bar şo wagt. Günortan çaýa gaýtdym öýe, ol geldi öýe, ýanyna bir adam alyp, oba gitdim. Merdan diýdi, ýör diýdi, derrew maşyna min, ulaga min. Menem näme üçin, nirä diýdim. Kolhozyň diýdi, pagta meýdanyna sygyr giripdir diýdi, çopanlaryň sygyrlary giripdir, şony äkidip konuşyna gabamaly, ýagny kolhozyň sygyr ýatagyna gabamaly diýdi. 94-nji ýylda. Haýsy kolhoz? Kolhozyň adynam aýdyp goýber diýdim. Ýolöten etrap Agzybirlik daýhan birleşigiň ene sentrinde, ýagny konuşyna bardy. Öňki Soýuzdan galan sygyr ýatak boşdy. Şoňa äkitmeli gabamaly diýdi. Menem aýtdym, men pultçy diýdim. Men neme beýdip diýdim, razraboçy däl diýdim, neme gidip sygyr kowalap, gabap seň islegiňi edip ýörerin däl diýdim. Şeý diýdim welin, maňa neme diýýär, onda işden kowaryn seni diýýär, işden çykaryn diýýär. Menem çykaraý işden diýdim. Şol işimden. Ýöne saňa diýdim boýun boljak däl men diýdim. Şol iň soňky iş günüm boldy. Bir aý işledim, şo taýda-da galdy. Şonuň ýaly-da şo ýaşlygymyzam şulara boýun bolmajak bolup, Bu adam boýun bolmajak bolup şeýdip gelip otyr-da. Demek, kollektiwizasiýa meni sokjak bolýarlar, menem girmejek bolýan. Ine, beýnä şeýle oturdypdyrlar-da, ýagny gepleşigiň başynda salowmaleýkim diýip, men arapça gürleýän-ä men şony. Men şony öz islegim bilen aýdamok, şony eýýäm oturan-da, aslynda men esenlikler diýip başlamaly. Ýok. O gowy söz. Menä gowy görýän. Menem indi şo söze geçjek. Ýöne iň soň menem siz ýalak bir türkmen jemgyýetiň içinde ýetişen oglan. Şo taýdan ýaňky ortam diýilýän zat gaty önemli zatdyr. Şol seň nemäňde gaty uly neme goýýandyr. Ömrüňi bile sürdürilýän bir Otpeçatok diýýärler-de, täsir galdyrýandyr. Ol položitel bolsa ne ýagşy, otrisatel bolsa Hudaý saklasyn. Ýaňky adamlar ine her tüýtlekdir. Ol ýaňky sreda gaty önemlidir. Ne şulaň hemmesi filosofiýasy. Şo sredany oba ýeri üçin Başga bir sreda şäher ýeri üçin elit neme, elitarny neme diýýärler. Bularam şu wagt Türkmenistanda elit elit diýip nemeleri eşidýänsiň sözleri. O 5 manat gazanana elit diýilýändir. Onam ne şu kitabyň formulasy, ýagny teoriýasy boýunça edilýän. O ýaňky men elit diýip gygyryp ýören bu zatlary bilýän däldir, bu kitaby okanam däldir. Ýa bular ýalak eserleri diňlänem däldir. Bular ýalak düşünjeler bilen tanşam däldir. O-da bir jahil, ýöne 5 manatly jahil. O-da wagtlaýynçadyr. Onuň şolara göz etmek üçin bulaň käte birküç sanyny jemgyýetiň gözüne görkezip jezalandyrýandyrlar. Bize loýal, ýagny bize tabyn bolmasaň, neme etmeseň, ine jezaň şundalyk diýip, ondan beýlekilere sapakdyr. O şu wagt edilýän zat bar, ine Türkmenistanda-da bir topar ýigitleri gaçyrdylar, Türkmenistana äkitdiler, ýitdi, näme etdi diýip, neme edendirler. Ine, Farhat Durdyýew bar. Ýene beýlekileň meni atlary kän ýadyma düşenok. O näme kepka diýip biri bardy. Olar käbirlerini ýörite özleri döredip, özleri ýok edýärler. O görgüliler bilenok, o zatlara düşünenok, o demedenok. Ony näme üçin edýärler? Şu jemgyýete gorky siňdirmek üçin edýärler. Ondan hemem trenirowka. Hawa, biz esasy Merdan ýalak ýigitleri nädip alarys şoň nemesi halk nähili depgi görkezýär buňa nähili garşylyk öňümizden çykjak diýlen nemeler üçin birki ýyldan bäri trenirowka edip gelýärler şulary syn edýäňizmi men bulary köpden bäri öwrenýän bu metodlary gaty gowy bilýän sebäbi Türkmenistan azatlyga bir üç-dört ýyl çykan ýalak boldy. Ýa 89-dan 94-iň ortalaryna çenli Türkmenistanda şu günki ýalak zatlaryň boljagyna yşarat hem ýokdy-da. Ony siz ýaşdyňyz belki-de nemeden dälsiňiz. Şo döwürlerde ýaňky türkmen jemgyýetiniň intellektual nemesem oýanyp başlap. Kitaplar ýazýardylar, neme diýýärdiler. Ondan Türkmenistanyň nemelerinde işleýän wezipesinde wezipesini bir ahlakly ýerine ýetirjek bolýan düşünjeli adamlar hem bardy. Bu nähili täsirli ýa-da erbet boljagy Demesini öňünden görýän demelerem bardy. Ondan şo döwürlerde ne Daýanç žurnal diýip žurnal çykýardy. Salamatow diýip bir bir talantly bir bir ýigit bardy. Muhammet Muhammet öýdýän ady. Salamatow diýip o men o menden kiçisi Yklym Yklymow bilen ýa Dost, tanyş bile bir ýerlerde çakyşýandyrlar-da. Şondan žurnaldan neme ýazýar, interwýu alypdyr-da. Yklymam neme, Adalat ministrliginiň ýa-da bir iň uly glawkasynyň başlygy. Ýaş oglan. Şonda şu Nyýazowyň şu wezipä ýalňyş gezenini şoňa reportaž berýär-de. Özem edil şu ýaňky Anders Günteriňki ýalak gysgajyk ýaňky bir on-on bäş setir. Şo on-on bäş setirden soň bir dört, bäş, alty aý geçmäkän ýene-de bir sapar saýlaw etmeli boldular. Bolmasa öň ýanyndan bir ýyl öňünden saýlaw bolupdy-da. Nyýazow täzeden saýlanmaly. Ala şo taýda ýazylgy Nyýazow kanun boýunça, şu wagtky konstitusiýa boýunça saýlanyp bilenok. Saýlanmasy ýalňyşdy. O adamlar bardy şo döwürde. O şu wagt Yklym Yklymow nirede? Terrorist diýip ana nemede çüýredilen öli ýok belli däl. Jesedinem berilenoklar. Oňa-da terrorist diýip ýüzlerçe statýa ýazylandyr. Şulaň ýaňky elitarny grup diýen döreden nemesi bar, şolar ýazýar-da. Ne biz ýaşap ýörüs bu nemeleri Merdan. Ýöne informasiýadan mahrum edilen jemgyýet on-on bäş ýylda doly degradasiýa bolýandyr. Bärde-de şony aýdýar-da. Informasiýany çäklendirseň, ondan jemgyýet kritiski pikir edip bilenok. Analiz edip bilenok, sorgulap bilenok. Tutuş jemgyýeti şeýdýärler-de. Bu bir jemgyýet üçin ölüm bilen des-deň bir zat. Şu edilýän zatlar bar şu wagt. Türkmen jemgyýetiniň ölümi, şony ölüme äkidip barýar, ýok bolma äkidip barýar-da. Ýa beka meselesi diýýärler-ä, Türkiýede beka diýip kän agzaýandyrlar. O Türkmenistan üçin şu bekadan hem beka meselesi bolup duran zat. Özem şu wagt özüni özi ýok edip biljek derejede jahil hem ýetişdiripdirler. Ýagny elitarny grup diýýärler-ä. Şol Türkmenistany özüni özi ýok edip biljek derejä ýeten. Aşagam buňa düşünenok. Ony düşünmez ýaly edipdirler. Sebäbi pagtaň içinde dogulýan çagalar bar. Ömrüni bir taýda ýa okamaly, bilim almaly nemelere çenli şo şo töwereklerden. Ine sen obadaşlaryňy seretseň şonda alakdyr. Onuň beýinlerinem başga zat bilen, saman bilen doldurmaly. Ýa aýdym saz içi boş nemeli. O aýdymçylaram gowy ýaşar ýalak edýändirler. Şony sypdyrmajak bolup, biri-birinden öňe geçjek bolup ýaryşýandyrlar. Ony ekranda görüp duransyňyz. Ýöne görýän dälsiňiz, seretseňiz-de. Gözüňiziň öňünde neme, ýaňky şor çekilen ýalak-da. Bu şeýleräk meniň demem Merdan soragyň bolsa. Sapar aga, şu eýforiýa diýer, eýforiýa publiçnosti. Indi şol özüni elit hasaplaýan gatlak bardyr Aşgabadyň töwerekleri. Aýdymçylar, ýalakalar diýip onsoň onsoň biram nemeler bar, oba ýerleri. Şoň ikisinde-de ýöräp dur-da şol eýforiýa publiçnosti, baýnyş kitapdaky aýdyşy ýaly. Ýokary neme ýokarda ýagny Aşgabada ýakynrak ýerlerdäkiler nähili? Bir-birini toýa çagyryp, bir-biriniň baharyny galdyryşyp, bolar bolsa gürrüňler ýa bir bir-biriniň üstünden mertebe degýärler-ä. Ony prikol diýip ýüzüni ýapýarlar, prikol diýip. Ýogsam bir-biriniň mertebesine degip dur olar. Adamlygyny ýere sokup diýmek. Onsoň bir-biriniň toýlaryny aýdym aýdarlar, goşgy okarlar, gelin gelin çykar ýene-de gelin geler. Şol bir-birini güýmäp böler şo taýda. Ýani şondan bir özüni nähili diýdim, şo şöhrat olara neme getirýän ýaly-da, bir azatlyk berýän ýaly. Ýa bir-biriniň üstünden ine bagşyň üstünden pul seçer. Bu näme diýmek? Men seni satyn aldym, sen satlyk diýmek şo bagşyň üstüne pul seçmek. Ýöne bular bolsa men saňa kömek etdim diýip düşünýär. Ýani pikir ediş neme beýni başgaça işleýär-de bularda. Ýa-da ine oba ýerlere gitsek, men Aşgabatdan uzagyrak, toý ederler, sadaka ederler, bagşy çagyrarlar, onsoň her tüýsli iýip-içgi goýarlar, olam edipdir, menem etjek. Ömrümde bir gezek toý etýän diýýär. Onsoň oglum bir gezek öýlenýär, gyzym bir gezek çykarýan diýýär. Bergi üstüne bergi, fasad-da ýagny. Kisesinde kise ýa jübi ýyrtyk, içi boşdur weli ýöne daşky köýnek ýalpyldap dur, boýnunda gyzyllar bar, hemme zat bergide. Onsoň ogluny gyzyny Orsýete iberip görendir, Koreýa iberip görendir, Türkiýä iberip görendir, şonuň ýaly ýagdaý. Hemmesinde şu eýforiýany sokupdyrlar. Ol ýa Türkmenistanyň fasadam edil şonalakdyr. Ýaňky Ýylpyldap durandyr, içi boşdur. Ine, Merkezi banky bardyr, jaýyna bir seredip görüň. Hawa. Bu ýalak şaglap duran jaýdyr. Ýöne içinde akyl ýokdur, pul ýokdur. Etmeli funksiýasyny edýän däldir. Ýa-da başga ministrlikler bardyr. Medeniýet ministri diýýär. Medeniýet Nirede? Ine şul eserler şular ýalak zat gadagan bolsa, o taýda medeniýet bolmasy mümkinem däl. O medeniýetini Türkmenistanyň medeniýetini görjek bolsaňyz, obalarda, ýa oba diýen, etraplarda, welaýatlarda medeni ojaklar bardyr. Ýa klublar ýa şoňa meňzeş neme. Onam oblusyň medeni et barada orunbasarynyň zadynyň gidýän tualetlerine seredip görüň. O men şu tualet meselesini o türkmen düşünýänçä utanjam bolsa şuny men Agzamak mejburyýetinde. Şular şony gündeme çykaryp, çözmäge billerini guşap orta çykýançalar. Sebäbi şo tualetli mekdeplerden, şo tualetli institutlardan, şo tualetli akademiýalardan normalny ahlagy Ýigitligi diýeýin, o galan zady abat adam çykma mümkinçiligi ýok. Şoňa düşüniň. Ýaňky siz täretiňizi gylyp bilmän, o nähilek medeniýetli bolup bilýäňiz. O yzyňyzy arassalap bilmän, nähilek siz medeniýet bize geldi diýip bilýäňiz. O hapatdan ýygnap bilýän däldir. Şu güne çenli Türkmenistan. Şo hapany ýygnap bilmek üçin şo bilgi berlenok. Ol mekdepden başlamaly, çagalykdan başlamaly. Şoňa ýeterli bilgi, medeni neme ýok. Ol sen medeni ministri diýip döşüň kakaňda näme? Şu hakykat däldigini biri Merdan ýa Sapara ýalan sözleýäňiz. Ine biziňki gül ýalak diýip şuny aýdyp biljek adam bolsa orta çyksyn diýip gygyryp ýörse. Şuň üçin maňa terrorist diýiň, ýa Merdana terrorist diýiň. Oň biz siziň näme diýeniňiz biziň topuňyza-da gelenok-da. Ýöne siz şo tualediň eýesi, şolaň goraýjysydygyňyzy biz aýdyp otyrys. Hakykatdan hem şo tualetleri gorýar şu wagt Türkmenistanyň howpsuzlyk ministrligimi näme ady şoň. Siz şo tualetleri gorýaňyz. Şoň ömrüni ýa türkmeniň nemesinde ykbalynda uzyn bolar ýalak. Ýaşar ýalak. Gülläp öser ýalak diýeýin goşa dyrnak içinde. Şony gorýaňyz. Şoň üçinem siz onda-munda jenaýat hem edýäňiz. Men şu wagt Keminäni şular ýaňky Türkiýedäki FETÖ galyndylary bar-da, şolaryň nemeleri aýaklaryna galan žandarmda işleýär, polisde işleýär, adalatda işleýär. Şolar bilen bile Keminäni alyp gaçdylar. Özem çykaryp bilenoklar şu wagt. Ondan nädip çykarjaklaryny ony şony düşünýärler. O, o keminäni biraz ýaňky obrabotka edýärler. Şularyň garşysynda näme diýip bilýäň? Şular nädip işleýär? Men nädip işleýänimizi ne gürrüň bereýin. Ne biziň nädip işleýänimiz, ne Günter Andres bar. Ne şoň şolar ýaly adamlar ýazan eserlerini, özümiziň düşünýän zatlarymyzy size aýdyp otyrys. Şu neme ýarag, bunam siz bizi nädip gorkuzaňyzda saklajak manaňyz ýok. Çünki öňünde-de durup biljek manaňyz ýok. Oňa-da aýdaýyn ine. Bizi nädip ýeňerlerkän, eli tüpeňli gelerlermikän? Ýok. Biziň ýaragymyz aýdyňlyk. Onam ne düşündirip otyr, halk şu derejä nädip getirildi? Buň elinde nemesinde kimleň elleri bar, öz-özüne çykýandyr. Ine şu wagt biz mekdebi agzap geçýäs, mekdeplerden başlaýar. Diýmek mugallymlaryň eli bar. O mugallymlaryň ady bar, familiýasy bar, direktorine çenli. O etraba gitseň o garanosy bar, nemesi bar, şolara çenli. Ondan bu bunu gorýan milisiýasy bar, polisiýasy bar, KGB-si bar, süýdi bar. Atlar bar. E, şu atlaryň hemmesi içinde şolar. O gitjek yerleri nire buluň? O sen halkyňa düşmançylyk edersiň däniň, seni halk abat goýarmy? Sizi linç eder halk. O biz ne terrorizmi oturan yerimizden edýär. Ol Bizi ýaňky ogurlap gaçyp ýa neme edip etjek bolubam ýörmäň. O bizi saklabam bilmeýäňiz. Ýa günüň öňüni siz nädip ýapjaksyz? Bu halk aýdyňlanmaly. O siziň ýaraňyz garaňkylyk bolsa, biziň ýaramyz aýdyňlyk. O biz käbir zatlar düýbüni görüp bilýäs-de. Özüni gelişdirmeýän jemgyýet ýok bolup gitmelidir. Kanundyr bu, tebigatyň kanuny. O biziň çykaran kanunymyzam däl. Bunu üýtgedip bilýän adamym ýokdur. Özüni gelişdirmeýän jemgyýet ýok bolup gitmelidir. Siz şony edýäňiz-ä. O näme üçin boýnuňyza alaňzok? Ýok, edemzok diýip çykyp aýdyp berip bilýän bolsaňyz aýdyň telewizorda bir sapar. Ýok, biz öňe barýas. Gapynam açdyk, geliň-dä görüň diýip bilýän bolsaňyz, götüňizde gaýratyňyz bolsa ediň. Hä? O näme üçin başga zatlaryň gürrüňini etmeli? Biziň kellämize näme? Saman siziň neme edýän, halky iýdirýän samanyňy sokalymy biz? Bu zatlary halk düşünensoň bulary linç etmeli. Başga hiç zat etmez. O siz ýaňky. Bir topar adam eline ýarag alyp geler demetmäň. Şo eli ýaragly adamlar bar. Türkmenistanda esgerem bar-da. Şolaryň eline ýarag berip bilenoklar. Ertesi öz garşysyna öwrüljek. Ne gulluk edensiň, eliňde ýarag boldumy? Ýok. Bir gezek 9 sany ok atdym baran üzerinde soň. Watan nädip gorajak ol esger? O edýän zatlaryny özleri bilýär. Biri bilýär, bular bilmese-de, buny gurnap ýören adamlar bilýär-de. Ya Türkmenistanyň ýagdaýy şu. Buňa dogry düşünmesi gerek-de. Ýagtylyga çykman bu zatlary çözmek mümkin däl-de. Sen nädip şu ýagdaýa getirilendigini bilmeseň, ondan nädip çykjak? Hawa, Sapar aga, ýagtylyga çykmaly diýýäňiz-ä, şo ýagtylyga bir çykan adam soň garaňkylyga razy bolanok eken, ol goýanok. Hawa, ol Neme kümsüklenip daşyndan menem bilýän şu zatlary aýtmak aýdanyň bilen düşünip neme düzedip bolanok zat edýän diýýär olar oň gyrasyndanam baranok olar aýdyňlyga çykyp bilenok olar ýagny nähili bir ters düşünjeler barda garşysyndaky bir akyl gürrüň aýdyp durka sen şoň akylyny çeýnäp özem çeýnäp berilýär da şu halkyň sesinde diňe ýuwdaýmaly sen şo gürrüň maglumaty ýuwutsa diýmek akylly adamyň nemesini boýun boldum diýýär-de, pikirine boýun boldum, onuň sokýan ideologiýasyna boýun boldum diýýär. Ýok, aslynda bu boýun bolaňok, sen boýun alýaň şoň şeýledigini. Bir hakykaty kabul edip bilseň boldy. Soň ýaňky garaňkylyga gideňok sen. Şonuň ýaly ýagdaý, olam kollektiwizasiýadan gelýär-de, ýagny köpçülik nähili pikir etse, Ol eneden, atadan, dogandan hemmesi şol gapdaňda sokulyp durlar-da atylyp eliňden aýagyňdan. Ýöne Oguzyň başga ugurdan bir sözi bar-da Sapar aga. Ile gerek bolsa diýýär, atyňy soý diýýär. Soň bize dogan, garyndaş, ýagny ýurduma, meniň ýurduma zyýan berip duran bolsa, täze Türkmenistanyň ideologiýasyna garşy çykýan bolsa, men geçýän olardan. Ýa olar bir ha meň aýagymdan asylýar. Meň çagalarym, meň geljekki agtyklarym diňe bir edinstweniý görnüşinde-de, ýagny şol ýene köpçülikleýin ýurdy çökerýär-de şol kollektiwizasiýa. Öz öz aýagyny özi salyp urýar. Ol iki gün sen garnyňam a sen nemeden saman bilen doýýar. Içjegiňem neme kölüň suwy ýene-de oňa-da seňki nädogry diýip durlar. Şonuň ýaly ýagdaýy bar da bularyň. Hawa, näme saňa päsgel berýän öz töweregiňdäki nemelerdir. Ýagny daýyň, doganyň, kakaň, daýzaň, çagalaň şol nemäň batgaň içinde-de. Onnoň gorkýas, ürkýäs diýdirýärler-de olara-da. Hawa. Ýene indi temadan bir gyrarak geçsem ýaňy bir 2000-nji ýyllar Sapar aga ine pagtadan siz ussat da ine pagta işinden. Birža diýip bir zat çykardy bular. Indi Kanal 4 diýip bir kanal bardy türkmen mediasynda. Biržanyň nemesini görkezýär. Pagtadan, nebitden diýip ýazgylar geçýärdi. Bugdaýdan näçeden satýar. Onsoň biziň obada-da köplenç pagta ekilensoň bahalar geçýär şo taýda. Çig malyň bahasy näçe? Onsoň nirä satyldy? Onsoň menem oturyp öýe gelýämde şo günler kwitansiýa görýäs-de. Traktoryň näçe bir ýyllyk bahasy? Suwuň bahasy näçe? Çigidiň bahasy näçe? Şolary hasaplaýan welin, ýaňky aýdyşyňyz ýaly bir milliardlyk önüm üçin bir milliard püli çykyp dur-da. Indi sorag dörýär. Sen näme üçin döwlet diýýän bar bolsa, näme üçin ekdirýäs şu pagtany zyýan bolsa diýýän. Traktorlaram sebäbi üç ýyl traktor işleýär, könelýär ýene täze alýarlar. Traktoryňam özi eýýäm neme bolup dur-da, diňe çykdajy bolup dur. Galan zatlarda hiç kim gürrüňem ýok. Görüp otursak, biz şo kollektiwizasiýada, mallykda ýaňky süri üçin, süri bolmagymyzyň dowamlygy üçin saklanýan zat eken-dä. Indi onsoňam ýurt daşyna çykan. Ýok, diýmek, pagta nemesinde men aýdaýyn, pagta bir guluň malydyr, önümidir. Gul ýygandyr bu güne çenli. O Türkmenistanda-da pagta ýekeje köpük zelelden başga peýda getirýän däldir. Getiren ýerem ýokdur. Getirýän ýalak etdirýärler. Giden subsidiýalar bardy. Men şo subsidiýalaryň nähili işleşini, zadyny şoň razrabotkasynyň içinde bolan adam. O biziň pikrimizi iň bolmanda ekspert ýalak pikrimizi alýardylar. Hasap kitaplar bunty ýalňyş, bunty dogry diýýärdi. Ony ben taryhda Bir gyzymyz jaň edýär, Sona gyzymyz. Neme, neme boldy, ne, 80, 86-njy, 87-nji ýyllarda preskurant çalyşdy-da, pagtaň preskuranty. Indi men taryha neme deýin, bir gyzykly bolmagy mümkin diýip aýdyp bereýin, temamyzdan çykýanam bolsak. Ýaňky preskuranty Lekpromsyrýo diýip bir Ýeňil senagat ministrligi SSR-iň bir bölümi bar, Lekpromsyrýo diýen. Preskurantlary şolar çykarýar. Onnoň merkezi hemme näme seleksiýalar bar, Türkmenistanyňkam bar. Men hem 87-de, 88-de Eýýäm ýa hasap kitap neme ýazýardym. Programma kompýuterde. Pagtaň hemme seleksiýalaryny Soýuzdaky şolaň ýaňky planowy rentabilnost diýilýär-de. Ýagny peýdaly bolmaly. 2% minimum 2,5% rentabilny bolmaly-da. Bolmasa işläp bilenok. Ýaňky aýtdym-a men Nemesi maliýeti 1 million 1 milliard 200 million demesem hasylam 1 million diýende şol 2,5% rentabilnisi bolmaly da pagtaň. Ben ony özüm nemeden soň bilýän-de. Ondan ähli seleksiýalary Soýuzyň içinde özbekleň bar hemmejesiniň normalaryny zatlaryny bilýän. Şony programmirowat etdim. Ýörite dört sany sifrini salýaň welin hemme diýen täniňe çenli sanap berýär-de. Bir däne prostyn bolýar. Ondan 88-den bir 87-den bir ýarmarka gitdik. Pagtany ýarmarkada satylmaly diýip şo wagt perestroýka döwürleri. Ondan şo hasapda biziň seleksiýalarymyz bar. Üçmi, dörtmi sany seleksiýa, ýagny rentabilnisi berenok-da. Ol bahanam Taşkendiň Sinikprom nemesinde bu institut taýynlan, üç ýyllap taýynlaýarlar-da bu baha, şo bahalary. Ondan şoň ýalňyşdygyny şolara subut edip berdik. Bizem pagtanam şuny düzedýänçäňiz satjak däl diýdik. Sebäbi ubytyşny neme biz ýaşap bilemzokdy. Olar satarsyň, satmarsyň diýip biz 10 gün Wsesoýuzny nemäni ýarmarkany sakladyk. Men ykdysadyýetçisi, o satyjysam Kyýas Ýürmekow. Ýygnak edýärler, 700, 800 sany adam tekstilçikler bar, pagtaçylar bar. O bizem düşündirip aýdýar. Nädýär? Siz tekstilçik. Özüňize zyýan näçe aý işläp bilersiňiz? O işläp bilmez. O daýhanam siz ýaly adam diýýär. Şu ýygar indiki ýylam ýygyp bilmez diýip. Şeýdip demek, ondan düzetdirdik. Şo programmany açybam görkezdik. Ähli institutlary getirdiler. O üýşüp otyrlar on-on iki sany adam. O men kiçijek oglan şo wagt arryjakdym. O şolara ýaňky kompýuteri getirip berdiler, içine salyp, ondan hasap edip, neme edip berdim. Şeýdip, o düzetdirdik. O şol düzedilen neme 250 million rubl plus neme berýär-de. Girdeji respublika boýunça. O preskurantam ýedi-sekiz ýyl işleýär. Şo preskurant tä Sowet Soýuzy ýykylýança işledi. Onuň her ýyl plan nemesinde 250 million rubl gazanýar. Oň üstüne planyň dolanyny ýene-de 40 prosent nadbawka berýär-de. O-da bir ýene-de bir şoň ýarysy ýalak bir 350 näçe million girdeji berýär-de. Ony jem etmeseň berenok. Ol daýhan garyp boldy, baý boldy. Oň bilen hiç kimiň işem ýok-da. Ýöne şo bolanda-da kolhozlar eýýäm 89-njy ýylda batdy. O ýaşap bilenok. O eýýäm sistemalar üýtgedi. O buny diňe hususy eýeçilige ýeri daýhana berip, o ekesi gelen zady ekip, nem etmese düzedip bolmaýandygyny o biz 92-nji ýylda düşündirip berdik. Özi başladyk, kararlary kabul etdiler. Hemmejesiniň kanunlary, kararlary bardyr. O nädip geçmeli, kim geçýär, haçan geçýär diýlen nemeleri, ýani şony ilki bilen bolýar diýdiler. O şol ýaňky period bar, üç-dört ýyl eýforiýa diýýärsiň, ýa geçiş döwri. Şonda entäk Sowet Soýuzy ýykyldy diýip kabul edip, bu dikeljegine ynanman, ynanyp şeýdip ýörlen döwürler bolmaly-da şo döwürler. Ony 94-nji ýyla çenli dowam etdi, soňam ýatyrdylar. Men bu barada kän aýtdym. Şu zatlaryň dokumentlerini hökümetler, islendik hökümet bolsun, bu bolsun, indiki bolsun, şony görkezip halka neme etmeseler, şolaryň götleriniň dogry däldigini bilersiňiz halk. Sebäbi şu dokumentler size topragy bermeli. Topragyň eýesi kim bolsa, şonda önýän önümiň eýesi şodur. Şo derejä ýetmän, siziň aňyňyzam, düşünjäňizem, ýaňky üstüňizdäki oýnalýan oýunam üýtgemez. O sizem ýok bolup gitmelisiňiz. Siz gelişmeýän neme, eliňde käriň ýok, hünäriň ýok. O biriniň gapysynda hyzmatkär bolmalysyň-da. Sen näme Türkiýede biriniň nemesinde hyzmatkär, beýlekisi araplaryň nemesinde hyzmatkär, ýene şoňa meňzeş. Şeýdip gidersiňiz bir ýerlerde assimilirde edibem galarsyňyz. O taýa boşap galmaly. Oýun şu, o da görünip dur. Ony görýän adamlaryň terrorist bolýan bolsa, zat siziň günüňize. Ony kim düzetjek? O bu aýdyňlyga çykýan, çykarjak bolýan adamlaram o siz saýyp çykmasaňyz halk bolup, o size saýyp çykjak adam ýok. Ine şu wagt Keminäň 4 ýylda ekranda çykyp eden gepleşiklerini, zatlaryny syn edip görüň. Hemmejesi ýaňky şu Günter Andersen demelerini dem edýändir. Şuňa meňzeş o gürrüňlerdir, sizi ýa düşünje tarapdan ýagtyltma nemelerdir. O nähili terrorist bolup bilýär? Ony tutan terroristmi ýa-da o terroristmi indi siz düşünmeli. Siz buňa sahip çykmajak bolsaňyz, o ikinji kemine o men näme üçin çykaýyn? Halka-da gerek däl eken-ä bu. Diýdirmeliler bulaň diýdi neme etjek bolýan oýunlaram şu-da. O şoň üçin halk sizem oýanyň. Öz nemäňiz baýlygyňyz adamlardyr. Şu adamlar bilgilidir, bilgisizdir. Bilgili adamlar siziň baýlygyňyzdyr. Ol pagta-da, nebit hem bardyr, bir gün bolar, bir gün bolmaz. Käbir döwletlerde düýbünden ýokdur, adam ýalak ýaşap ýörendirler. Siziň baýlygyňyz bilgidir. Tejribedir, akyldyr, akylly adamlardyr. Ýa keminäň baýlygy, terezä mündüreňde, ýa şu wagtky hökümet bar, türkmen döwleti, hökümet diýilýär-de. Şolaň hemmejesini tereziň bir ýanyna goýup, ýöne bir arryjak keminäni goýsaň, kemine müň esse agyr basýar. Ine baýlygyňyz şojagaz oglanjykdyr. Ýa şolar ýaly oglanjykdyr. Ýa oglanjyk diýende ol epeý adam, otuzdan geçen adama oglanjyk diýip durmada neme ol ýöne ýaş nemeler. O siz. Näme üçin buňa eýe çykjak gä? O bahanaňyz kabul däldir, ony aýdaýyn. O her kimde bir bahanasy bardyr, nemesi bardyr. Ine, demesem şu töweregindäki dost-ýarlary bardyr. O öňki, ýa nemeden. Nähili pikir edýändir öýdýän? O goşulma diýdik-ä diýendirler. Siz beýdip nemäňizi düzedip bilmeýäňiz. Çagalaryňyz nähilek ýaşajagyny bir düşünip görüň-de, şu wagt siz şeýdip horlanyp ýörsüňiz-de. Siziň çagalaryňyzyň ertirki nemesini göz öňüne getirip bilýäňizmi? Şol goşulma diýip diýen bar-a, şolar meň düşünjäm boýunça olar Ene-ata däl olar bir näme diýerin. Reproduktiwnyý organy bar nemeler ýaşaýjylar-da ýagny dogrujy diňe. Ene-ata däl, ene-ata bolduňmy sen jogapkär bolmaly da bir nesliň üçin, öz dowamyň üçin. Şonuň üçin topragyňam girýär seniň, ekologiýaňam girýär, onsoň içde, içerde, daşarda goragyňam gitýär. Esasan erkinligiň gidýär-de. Erkinlik bolmasa Lebap tarabyň birnäçe ýyldan Hytaý bolar, Balkan tarabyňam birnäçe ýyldan ors bolar. O tarada-da hyzmat edip ýören, ýagny özüni elita hasap edip ýören ýaňky döwlet edaralarynyň nemeleri, adamçyklary. Şunuň ýaly ýagdaý. Onuň akyl, ýaňky akyla eýe çykmaly diýilýär, şoň aýdyşyňyz ýaly dogry şol akyla eýe çykmasaň bolanok. Deka, deka şo taýda-da bar bolmaly. Ýurt, ýurt biziň ata-babalarymyz tüwüne çenli ölüpdirlerem, gyrylypdyrlaram. Şehid-ä diýjek ýaly şehit. Bir din nemesi da. Öz topragy üçin wepa bolup, wepat bolupdyrlar. Bizem şolaň indi şolaň göreşini dowam etmeli da, bu normal zatdyr ýagny. Göreş dowam etmediňmi sen Muhammet aga aýtýar, ot ýaly ýasap gitýäň diýer, şonuň ýaly. Nirde ýaşajagyňam belli ýok. Ot ýalak gelip, ot ýalak gitme, o-da bar. Şony edýärler şu wagt türkmen nemesi, şo modda. Bir sagadam boldy, Merdan, bir sagatdan geçdi. Ne diýýäň, alyp baryjy sen, başlyk sen. Soragyň bolsa jogap bereýin, bolmasa-da. O Sapar aga, şaýda goýsagam bolar, soň neme ýene dowam edersiň. Bolýar, bolýar. Men taýyn Merdan haçan neme etseň, men elmydama taýyn. Men pensioner, sebäbi pensioner adam 26 sagat işleýär. Ol näme üçin 26 diýýärler? 2 sagat ir turýar-da. Şondan. Bolýar, sag bol Merdan, çagyranyň üçinem sag bol, o eden gepleşigiň üçinem, şu tapan nemäň, orta atan temaň üçinem bu tema gaty önemlidir. O buň aşagyna, buň kitaplarynyň, zatlarynyň hemmejesiniň linklerini atarys. Merdanam bu zatlary Düýpli gyzyklanyp ýör soňky döwürde men syn edýän Merdan sag bol owo nä şeýdip adam özüni gelişdirmelidir gelişensoň owo bu dünýede näme bolup geçýär bu oýunlar nädip oýnalýar bilip başlaýaňda ondan çagalaňa-da eýýäm täsiriň üýtgeşik bolýandyr o nesil iň soňy ertirki Türkmenistan şolar. Şolary nädip ýetişdirseňiz, ine, siziň döwletiňizem, eşretiňizem şonda alak bolýandyr. Ýetişen adamyň, özüni gelişdiren adamyň eşreti, eşretli bolýandyr. Ol hiç zatdan habarsyz, kärsiz, hünärsiz, üstüňizden nebit guýup duranam bolsa, ne bagtly borsuňyz, ne baý borsuňyz, ne eşretde ýaşap bilersiňiz. Şony aýdaýyn. Şu taýda-da şu baýlyklar bilen hem gutaraýaly. Hawa, ýurtdaşlaram esen galsynlar, esen bolsunlar. Sag bolsunlar, esen galsynlar. Menem şu moda geçjek esenlige. Saglykda duşalyň. Sag boluň.